Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 20-nji awgustda sanyna Türkmenistan Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasyna täze başlangyçlary öňe sürer. Türkmenistanda 100den gowrak ulug logistika kampaniýasy döredildi. 33 metrlik saçy bilen Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Aslan raýdaşlyk oýunlary, türkmen türkmenleri 23 medal gazandy ýaly habarlar ýetirýär. Gelinginde bolsa habarlarymyzda giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasyna täze başlangyçlary öňe sürer. Melim bolşy ýaly her ýylyň sentýabr aýynda Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýasy geçirilýär. Oňa gurama agza döwletleriň ählisinden ýokary derejeli wekiliýet gatnaşýar. Türkmenistan döwletimiz hem Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýalaryna işçen gatnaşýar. Üstümizdäki ýylda Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasy geçirildi. Bu sessiýa üçin Türkmenistanyň ileri tutulýan uğurlary kesgitlendi. Şu ýylky Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasy Türkmenistanyň Birleşen Milletleri Guramasyna agza bolmagynyň 30 ýyllyk ýubiley senetine gabat gelmegi bilen hem aýratyn ähmiýet eder. Türkmenistanyň daşary işleri ministrleriniň resmi internet sahypasyna ýerleşdirilen habarda bellenip geçirşi ýaly Türkmenistan Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynda bir näçe möhüm başlangyçlar bilen çykyş eder. Şol başlangyçlaryň käbir şeýle Türkmenistanyň hökümeti halkara gatnaşyklaryna anamly dialog felsepesini öňe sürmek bilen Birleşen Milletleri Guramasynyň baş assambleýasynyň dialog parahatçylygyň kepili atly kararnamasynyň tasamasynyň işlenip düzülmegi başlangyjyny öňe sürmegi maksat edilýär. Dünýä azyk bazarynyň durnuklygyny saklamak, şeýlekan Birleşen Milletleri Guramasynyň baş sekretarynyn bu gurdaky tagallalaryna gollaw bermek üçin Türkmenistan azyk howpsuzlygy boýunça halkara forum geçirmegi teklip edýär. Türkmenistan vodorod energetikasyny ösürmek üçin ýol kartasyny taýýarlamagy teklip edýär. Türkmenistanda 100den gowrak ulug logistika kampaniýasy döredildi. Türkmenistanyň daşary işleri ministrliginiň binasyny 2022-nji ýylyň 15-nji 16-njy awgustynda awada millet syýahatçylyk zorlugyny degde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatynyň netijelerinden bagşlanan briefing geçirildi. Daşary işleri ministrligi tarapyndan gurulan briefinga daşary ýurtlaryň Türkmenistandaky elçileri, halkara guramalaryň Türkmenistandaky wekilhanasynyň ýoldaşlary, şeýlehem köpçüliklerini habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň çağırılan briefinginde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, daşary işleri ministri Raşit Meredow, daşary ýurtly elçilere möhüm halkara forumyň netijeleri barada maglumat berdi. Türkmenistanyň daşary siýasat edarasynyň ýoldaşysy ulug pudugundaky hyzmatdaşlygyň häzirki zaman şertlerini möhüm meseleleriň biri bolup durýandygyny bellep, Türkmenistanyň hem bugura aýratyn ähmiýet berýändigini belledi. Daşary işleri ministri Raşit Meredow, Türkmenistanyň ulug logistika ulgamynaky işlerini işçiňleşdirmegiň çäklerini ýurtda hususy köp sany hususy ulug logistika hyzmatlaryny berýän kompaniýalarynyň 100den gowranyň döredilýändigini belledi. Türkmenistan üçin logistika ulgamynyň täze dören pudoklarynyň biri bolup durýandygyna garamazdan, ozal ýük daşamalary we logistika babaty Türkmenistanyň çäginde daşary ýurtly kompaniýalar hereket edýän bolsa, häzirki ýerli türkmen kompaniýalarynyň bu gurda ýokary hili hyzmatlar berýändigini belledi. 33 metrlik saçy bilen Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Florida şäheriniň ýaşaýjysy Asha Mandela 33,5 metrlik saçy bilen dünýäniň iň uzun saçly zänany diýen adamy nasyp boldy. Ol bu görkezjisi bilen Guinness'in rekordlar kitabyna öz ornuny aldy. 60 ýaşyndaky Asha Mandela 2009-njy ýylda iň uzun saçy bilen ilkinji gezek rekordlar kitabyna orun alypdy. Şonda onuň saçynyň uzunlygy 15,6 metre barabardy. Ýöne soňlugy bilen onuň saçynyň uzunlygy 33,5 metre ýetdi. Mandela 40 ýyl ozal Trinidad we Tobago'dan Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gelenden soňra saçyny uzallyp başlandygyny ma'lum etdi. Ol saçlarynyň ýerde süýrenmezligi hemde boýunyň gyzmazlygy üçin onu mata bilen daňyp ýörýändigini ma'lum etdi. Mandelanyň ýoldaşy Emmanuel Chege professional dellekçi bolup, her hepde aýalynyň saçyna ýydak etmek üçin bir näçe sagatyny sarp edýär. Çege aýaly Mandelanyň hepdede bir gezek aýalynyň saçyny ýuwýar.
Munuň üçin bolsa bir gutu şampun gerek bolýar. Şondan soňra saçyň guramak üçin 2 gün gerek bolýar. Islam raýdaşlygy oýunlary türkmen türbenleri 23 medal gazandy. Dünýäniň 55 döwletine ýaýran giň geografiýany öz içine alan 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlary tamamlandy. Ozal hem habar berişimiz ýaly. Islam dünýäsiniň eň iri sport bayramçylygy şöyle Türkiýanyň Konya şäherine geçirildi. Türkmenistana türbenleri garaşylyşy ýaly bu gedekki ýarışdan hem medallar bilen watanymyza dolanýarlar. Olar oýunlaryň çägine dürli derejeli medallaryň 23-süne münasip bolýar. Bu bolsa Türkmenistanyň medal tertibinde 55 döwletiň arasynda 12-nji orna eýlemegine şert öretdi. Sportun 24 görnüşi boýunça geçirilen oýunlarda türkmen türgenleri agyr atletika, kickboxing, judo we sport görüşi boýunça has güýçli döwne suwd etdiler. Eger mundan sany gün ozal ýurdumyzyň agyr atletika boýunça ýetgenjekler we ýaşlar ýygynylarynyň wekilleri Özbekistanda geçirilen Aziýanyň çempionatyndan medallaryň uly toplamy bilen gaýdyp gelen bolsalar, 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlaryny sportuň bu görnüşi boýunça milli ýygynnymyzyň wekilleri jemy 13 medal gazandylar. Şeýle hem ýyleşlerimizden kickboxingçiler Omargelli Nurgelliýew, Muhammed Altybaýew, Hajymyrat Gelmämedow, düzdoçlar Hakberdi Jumaýew, Hekim Agymämedow, Zulhumar Daşgynowa we sport görüşiniň grek-rim görüşi boýunça ýarışan Azatjan Aşylow da hem 1-nji medal bilen dolandylar. Mehriban müştaklar indi bolsa saýlanan habarlarymyzyň peýdaly maslahat bölümine geçelim. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz size peýdaly maslahat bölümini Türkmenistanyň Adalet Ministrligine salyklanyp, atawatan.turkmenistan.com saýtynyň peýdaly maslahat sahypasyna öňe ýerleşdirilen käbir peýdaly maglumatlary size ýetirýär. Nikah şertnamasyna nähili tertipde baglaşmaly? Nikah şertnamasy nikah baglaşmak isleýän adamlar ýa-da er aýal tarapyndan meýletin baglaşylýan nikahda we ol bozulan halatynda olaryň emlek hukuklaryny we borçlaryny kesgitleýän ılalaşyk bolup durýar. Nikah şertnamasy ýazmaçy görnüşde baglaşylýar we notarial tertibinde tasdiklanmagy degişlidir. Nikah şertnamasy nikahny baglaşmagyň döwlet tarapyndan bellige alınmagyna çenli ýa-da nikahda durulýan döwrüň içinde islendik wagtda baglaşylyp bilinär. Nikahny baglaşmagyň döwlet tarapyndan bellige alınmagyna çenli baglaşylan nikah şertnamasy nikahnyň baglaşylmagynyň döwlet tarapyndan bellige alynan gününden başlap güýje girýär. Bellenlen görnüşde baglaşylmadyk nikah şertnamasy hakyky delilip ikrar edilýär. Er aýal nikah şertnamasynyň esasyny er aýalyň umumy bilelikdäki eýetçiliginiň Türkmenistanyň kanunçylygyny bellenlen düzgünni üýtgetmäge, nikahly döwründe edinilen bilelikdäki emlek ýa-da onuň aýry-aýry görnüşleri ýa-da er aýalyň her biriniň emlegi üçin bilelikdäki faýly ýa-da aýratyn eýetçilik düzgünni bellemäge haklydyrlar. Nikah şertnamasy er aýalyň bar bolan emlegi babatda hem olaryň geljekde edinjek emlegi babatda hem baglaşylyp bilinär. Ine mehriban müştaklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz işlerden ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistanyň prezidenti Wengriýanyň prezidentini utlady. Türkmenistanyň Fransiýadaky elçisi resmi taýdan işine ýerişdi. Hindistanyň we Kyrgyzstanyň wekilleri türkmen dokma önümlerini satyn aldylar. Özbekistanyň wekili türkmen karbamidini satyn aldy. 20 awgust ýyldızlar näme diýär? Günlük teleýnama ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýine okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Turkmenistan prilajenýasyny төлewsiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.